Türkmen Demir Yolları kampanyasının baş direktörü Hıdır Rahmanov ve onun yoldaşı Moskva'nın Domodedovo aeroportunda tutululu wäri bir aya goly wagt geçdi. Neşeli derman turistleri bilen ele tanınıp tutuk edilen yukarı dereceli Türkmen resmiyetini boşaltmak boyunca Türkmenistan tarafından edilen tagallalar barada goşmaça maglumatları peýda boldy. Resmiyinin boşadylmagy bilen Türkmenistan'ın ýürüýti gullukları we Daşary işler ministri Raşid Meredowyň özü meşgullanýar diýip Türkmen News nesiri 10-njy noýabrda habar berdi. Garaşsyz nesiriň maglumatyna görä Rahmanowy jinaýat jogapkärçiliginden halat etme işleri bilen onuň ýegeni we Türkmenistanyň howpsuzlyk gullugynyň wekilleri meşgullanýar. Olar goloýda Russiýanyň güç gullukları bilen gepleşik geçirmäge geldiler diýilip maglumatda aýdylýar. Emma tutulan ritminin yegeninin kärinin belli däldigi bellenilýär. Türkmen ritmiyeti we onuň denan ýoldaşy 4-nji oktyabr gijesi S7 Airlines uçary bilen Aşgabatdan Moskwa uçup barpdy. Juwdyň saxta datlarynyň barlygy netijesinde bir kanun nese teristleri ýüze çykaryldy. Domodedovo howa mendelinde gümrük gözegçiliginde özüni göze düşgüç alyp baran aýal ofitserlaryň ünsüni özüne çekdi. Olaryň saxta datlarynyň barlygy mahalynda sintetik psihiaktiv madda bolan LSD tabletkalary tapyldy diýip Türkmen News 31-nji oktyabrda habar beripdi. Maglumata görä Rahmanov Aşgabatdan içige ketelleri bejermek üçin Ýesentuki şäherine barmagy planlaşdyrypdyr. Sol bir wagtda Demir ýollary kampaniýasynyň başlygynyň aladasyny diýen diňe bular däl diýilip, garaşsyz nesiriň maglumatynda bu ugurdaky tagallary Türkmenistanyň Daşary işler ministri, hökümet başlygynyň orunbasary Raşid Meredowyň hut özüniň utgaşdyrýandygy aýdylýar. Meredow Rahmanowyň tutuk edilendigini sol günüň özünde bilip, derhal Russiýadaky Türkmen ilçisi Esen Aýdogdyýewa telefon etdi. İlçi bolsa Türkmenistan jurnalynyň we Türkmenistan.ru web sahypasynyň baş redaktory Mikhail Pereplesnin bilen habarlaşdy. Olar Rahmanowy çalt we köpçüliklerin habar beriş teristleriniň ünsüni çekmezden azad etmäge tinançdylar diýip Türkmen News ýazýar. Geçen hepde Türkmenistanyň Russiýadaky ilçisi Esen Aýdogdyýewiň bu meseleni ýumşatmak tinançyklaryna garamazdan Domodedovo şäher gazetiniň kazysy Dina Hansynyň Rahmanowy 3-nji dekabra çelini tutuklukda taklamak barada karar çykarandygy habar berildi. Azatlyň çeşmeleri Türkmen tarapynyň Rahmanowy çykarmak üçin ägirt uly işleri geçirýändigini aýdarlar. Häkimetler ony Derňew tutsaxanasyndan çykarmak üçin ummatsız tagalaýdýarlar we suwda ýol bermejek bolýarlar. Onuň ýanyndaky neşeli serişdeleriň muktary ören ulydy we Türkmenistanda serişdeleriň şeýle uly muktarynyň nereden gelendigi we el ýeterliligi häkimetleri gyzyklandyrýar. Rahmanowyň ýanynda tapylan serişdeler 12 we 15 ýyl aralygyndaky tutsaklygy çeker. Diýip anonimlik şertinde gepleşen çeşme aýtdy. Şeýle-de ýagdaýdan habarly bu çeşme Rus häkimetleri onu tagylyk barlygyndan geçirmegi talap edipdir. Emma Rahmanov boyun gaçyrypdyr, diýdi. Ýene bir problema Türkmen häkimetleriniň özleri hem hyzmatdaşlykdan boyun gaçyrýarlar. Nädip şeýle uly muktarly serişdeler aeroportda geçirilýär. Ýurduň territoriýasynda dermanyň şeýle uly muktary nereden we nädip tapylýar? Diýip çeşme aýdýar. 4-nji oktyabrda Domodedovo aeroportunyň gümrükhanasynda LSD bilen taklanan we Russiýada detlapy tutaqhanada saklanýan Hıdır Rahmanov Derňew dowam edýänçä 4-nji dekabra çelini tutsak astynda bolar diýip Türkmen News habar berýär. Türkmen resmiyeti günäli tapylan ýagdaýynda Rus kanunçylygy esasynda 20 ýyla çelini türme tutuklugy hökm edilip bilinýär. Türkmenistanyň Daşary işler ministrligi, Russiýadaky ilçihanasy we beýlik döwlet edaralary tarapyndan resmi tesbir bolmady. Türkmen News'un maglumatynda Demir ýollary açyk paýdarlar jemgyýetiniň başlygy Hıdır Rahmanowyň özüniň resmi wezipesini ýaşyrmagy tinançandygyna ünsü çekýär. Nesiriň çap eden Sudia Dina Hans tarapyndan gol çekilen kararyň nutgusynda Rahmanowyň işleri halkara Türkmen Logistics kampaniýasy hökmünde görkezilýär we ol ýerde onuň adaty logist bolup işleýändigi aýdylýar. Emma nesiriň çeşmeleriniň maglumatyna görä Hıdır Rahmanov kampaniýada diňe logistika boýunça hünärmen bolup işlemän, eýtem onuň eýiti bolup dur. Gazet resmi namalarynda hem ol kampaniýanyň esaslandyrjy hökmünde görkezilýär. Garaşsyz nesir Rahmanowyň sol bir wagtda döwlet emeldary hem bolup durýandygyny belleýär we onuň bu maglumaty
Rus gazetininden gidilecek bolondygyny öňe sürýär. Türkmenistanyň tenagçylar we telekiçiler birleşiginiň maglumat bazasyna görä, Hıdır Rahmanow Demir ýollary paýdarlar jemgyýetiniň direktory bolup işleýär. Açyk görnüşli paýdarlar jemgyýeti diýilip atlandyrylýan edara Türkmenistanyň tutuş döwlet demir ýol infrastrukturasynyň esasy operatory bolup durýar. Demir ýollary kampaniýasy 2020-nji ýylda sol wagtky prezident Gurbanguly Berdimuhammedowyň karary bilen Türkmen Demir ýollary agentliginiň häzirki demir ýol uloglary ministrligi binýadynda döredildi. Kampaniýa ýurduň demir ýol infrastrukturasynyň bir bölegine eýetçilik edýär. Ýolagçy we ýük taşamak işlerini alyp barýar, köprüleri we beýlik detgalary gurýar. Hıdır Rahmanow kampaniýa döredileli bäri oňa ýolbaçylyk edýär. Türkmen Newsyň habaryna görä, onuň dogany Arkaç Rahmanow Türkmenistanyň prezidentiniň howpsuzlyk gullugynyň ofiseri. Türkmenabad şäheriniň gök bazarynda azyk haritlarynyň gymmatlymagynyň fonunda ardan bahadan pomidor satylýar. Döwletiň garamagyndaky sowda nokatlarynda garaşylmadyk ýagdaýda satuwda peýda bolan bu azygyň hiridary barha köpelýär. Bazar satyjylary pomidoryň daňdan saat 6-dan tä bazar ýapylýança satylýanlygyny aýdarlar. Döwlet dükanlarynda ilata hödürlenýän pomidoryň bahasy hususiýetçilere seredende tas 2 sardan. Bazarda pomidoryň kilesi 15 manat, hökümetde 8 manat diýip bazar satyjy 13-nji noýabrda gurrun berdi. Türkmenabadly polisiýa işgäri bu ardan pomidoryň hiridary gün-günden artýar diýip gurrun berdi we döreýän uly nowatlara polisiýanyň gözegçilik etmeli bolýanlygyny aýtdy. Ertirden akşama çelinip pomidor satylýar. Çäk ýok. Sol sebäpli ýakyn etraplardan hem adamlar gelýär. Nowatlara gözegçilik etmek üçin kärdesler ugrýarlar. Bazaryň polisiýasy azlyk edýär. Dip polisiýa işgär aýdar. Türkmenabadda ardan pomidoryň satylýanlygy barada habar tutuş Lebap ýylaýatyna tiýýärdi. Etrap ýaşaýjylary welaýatyň merkezine ugrady. Çeşmeleriň söýlerine görä nowatda durýan adamlaryň aglabasy etrap ýaşaýjylary. Şäher ýaşaýjylarda bar. Emma 60 göterim diýen ýaly Farab, Dänew, Çärji we Saýat etraplarynyň ýaşaýjylary Dip çeşme aýtdy. Türkmenabadyň häkimligine ýakyn çeşme döwlet dukanlarynda birden ardan bahadan pomidoryň satylyp başlanmagynyň sebäbini şeýle düşündirdi. Russiýa we goňşy ýurtlara eksport edilen pomidorlaryň aglabasy hilipet bolanyny sebäpli ýygyna gaýtarylýar. Sol pomidorlar hem halka satylýar. Dip çeşme aýtdy. Bu ardan pomidory satyn alýan ýaşaýjylar onuň bazardaky ýaly tagamly dälligini aýdyp, ony diňe ardan bolany üçin satyn alýandyklaryny gurrun berdiler. Hususiýetçilerdäki pomidor gymmat bolsa-da hili gowy hem-de tagamlar. Emma hökümetiň satýan pomidory tiz zaýalanýar. Emma ardan bolan soň adamlar olary satyn alýar. Dip Türkmenabadly ýaşaýjy aýtdy. Azyk haritlarynyň gymmatlymagynyň arasynda döwlete degişli sowda nokatlarynda uly mukdarda pomidoryň satywa çykarylmagy bilen bagly ýagdaýlar öňem bolupdy. Şu ýylyň başynda Balkan welaýatynyň bazarlarynda dören pomidor bolçulugyny yerli sowda edaralaryndaki çeşmeler daşary ýurtlara eksport edilmek üçin niýetlenen içerki önümiň gyssagyly satylmagyna zerurlygyny dörenligini Azatlyk radiosyna anonimlik şertinde aýdypdy. Mundan öň daşary ýurtlara eksport edilen türkmen pomidorynda dürli keselleri emile ýetirýän mikroorganizmlaryň tapylanlygy barada ençemegede habar berilipdi. Türkmenabadyň häkimligine ýakyn çeşme häzirki wagtda yerli döwlet dukanlarynda satylýan pomidorlaryň sanitar epidemiologik barlyklardan geçirilýänligini Azatlyk radiosyna anonimlik şertinde aýtdy. Häkimligiň wekillerinden resmi görnüşde tesbir alyp bolmady. İranda su meselesinde onur çillap dowam eden nä dogry dolandyrys, seýlede uzagy çeken gurukluk ýurdu bilermenleriň su bankrotlugy diýip atandyrýan ýagdaýyň çägine getirdi. Howdanardaky suwun gitdikçe boşamagy ýagynlaryň hem rekord derejede az düşmegi sebäpli 10 milyona goly ýylatly paýtaxt Tehranyň häkimetleri suwy ýaşaýjylary normalystyryp, ýagny bölüp paýlap bermäge başlady. Prezident Masud Pezeshkian suw krizisynyň Tehranyň käbir tewitleriniň evakuasiýasyna eltmeginiň mümkindigini duýdurdy we munyň hatda paýtagty göçürmek ähtimallyklaryny çeline getirip biljekdigini belledi. Düýbi Kanadada ýerleşýän Bamaganyň suw, daşky gurşaw we saglyk uniwersiteti institutynyň direktory Kaveh Madani
häkimetlerin ıglan edýän duýduruşlarynyň entek bärden gaýdandygyny belledi. Olaryň duýduruşlarynyň derejesi ýerdäki hakyky ýagdaýlar bilen deňeşdirilenine juda pes. Diýip bir döwür Iranyň daşky gursu müdürliginiň başlygynyň ornbasary bolup işleýän Madani Azatlyk radiosynyň Iran gullugy, ýagny Radio Farda gurrun berdi. Hökümet jemgyýeti gökim salyp nägileligi hassa ýokarlandyrmak islemeýär. Şol sebäpden juda seresap hereket edýär. Diýip ol sözüne goşdy. Suw bankrotlugy bu sarp ediş möçberiniň bar bolan üçünçülük derejesinden geçip, sol bir wagtda da tebii suw çeşmeleriniň ýygyny dolap bolmajak derejede petilmegi netijesinde ýüze çykýan ýagdaýdyr. Bilermenler munyň köplenç owa hojulugyny we üsüsi giňeltmek maksady bilen kabul edilen ýalňyz hökümet siýasatlaryndan gelip çykýandygyny aýdýarlar. Iranyň suw krizisi nä derejede agyr? Iran häzirki wagtda soňky takminan 60 ýylyň iň güýçli guruklugyny başdan geçirýär. Eger ýagynlar düş başlamasa, onda noýabrda suwy paýlap başlar. Gurukluk ondan beýlek hem dowam etse, onda bizde suw umuman bolmaz we Tehrany evakuasiýa etmäge mejbur galar diýip Pezeşkiýan şu aýyň başynda aýtdy. Şeýle-de bolsa, beýleki käbir emeldarlar paýtagty göçürmeň zerurlygyny peseldip görkezmäge tinançdylar. Geçen hepdeden bäri Tehranda aksam saatlarynda suw üçünçüligi kesilýär. Häkimetler gündizki sarp edişi hem azaltmagy çagyrýarlar. Ýurdun beýleki künjeklerinde suwuň normallaşdyrylyp berilýändigi barada häzirlikçe maglumat ýok. Tehrany suw bilen üçüne edýän 5 tany etaty howdan taryhyndaky iň pes derejelere çelne azalyp, häzirki wagtda olaryň umumy göwrüminiň bary ýogy 11%-nda suw bar. Iranyň ikinji uly şäheri 4 milyon ýylatly masatda howdanlardaky suwuň derejesi 3%-dan aşak düşdi. Şäheri üçüne edýän 4 bentin üçüsiniň isi tokdadyldy. Tutuş ýurt barada aýdylanda Iranyň howdan gorlarynyň 10%-ny emele getirýän 19 sany möhüm howdan dolulugyna gurap galdy. Mundan başga 20-den gowrak bentde suw umumy göwrüminiň diňe 5%-ny düzýär. Nämeler meýilleşdirilýär? Iran resmiýetleri dören adatdan daşary ýagdaýy çözmek üçin entek anyk meýilnama hödürlemediler. Iranda adatça jogapkärçiligi başga biriniň üstüne atmak we ýylatda howsalany ýaratmazlyk üçin krizisler jemgyýetçiligi kiçeldilip görkezilýär. Emma Tehranyň evakuasiýasy baradaky pikirleriň orta atylmagy ýagdaýyň nä derejede agyrdygyny we gysagly çäreleriň zerurdygyny äsgär etdi. Pezeşkiýan şu hepdäniň başynda parlamentde eden çykyşynda bu mesele boýunça öz tanqidçilerine ýüzlenip, suw ýetmezçiligini çözüp biljekdigini öňe sürýänlere dogly ygtyýarlyk berjekdigini aýtdy. Madani halkyň häkimetleri ynamynyň pes bolmagynyň hem meseleni çylşyrylmaşdyrýandygyny belledi. Jemgyýet ýagdaýyň nä derejede agyrdygyny dogly göz ýetirmeýär. Häkimetler hem adamlardan sarp edişi çäklendirmegi soramaktan gorkýarlar. Diýip ol aýtdy. Suw ýetmezçiligi soňky ýyllarda Iranyň durly künjeklerinde protestlaryň döremegine sebäp boldy. Iň köp üns çekenlerinden biri 2021-nji ýylyň iýul aýynda Huzistan welaýatynda bolup geçdi. Sonda häkimetler demonstrasiýalary ganyny basyp ýatyrypdy. Gyýtga möhletli çäreler bar. Ýöne bilermenler hilakçylygyň öňüni almak üçin düýpli özörtmeleriň we kyn syýasy kararlaryň zerurdygyny nyktaýarlar. Italiýada ýaşaýan durnukly ösüş boýunça bilermen Azam Bahrami Radio Farda bilen söhbetleşliginde uzak möhletli çözüm üçin suw maksatnamalaryny düzmegiň hem-de suwuň anyk nirelerde bir sarpa ulanylýandygyny anyklamak üçin seljermeleriň geçirilmeginiň zerurdygyny aýtdy. Biz köp zadyň önümçiliginde diňe öz-özümiz boljak bolup köp suwy itirip etdik diýip bilermen belledi. Iranyň ýurdun özündäki azyk isleginiň 85%-ny içerki önümçiligiň hasabyna üpsün edýändigi aýdylýar. Bu strategiýa onarça ýyllap dowam eden halkara sanksiýalarynyň arasynda ýurdun dünýä däne bazarlaryna garaşlylygyny azaltmak maksady bilen ýöredildi.
Yöne bilermenler aglaba guruk klimatly İran'ın bu çemelesisini dowam ettirip biler ýaly yeterlik su resurslaryny eýe däldigini uzak wagtdan bäri duýdurup gelýärler.